Ba, да это ж znakomые мне лица. Halmyrat ine bizä başladyk. Senem elmydama gijä galýaňda. Aý bagyşlarsyňda ýaşuly. Bilmedim Halmyrat düzelmäň gerek hökman bolmasa nakazat eder seni. Esasy mesele indi siz öz ýemäňizde-de görüp otyrsyňyzda siziň şu zatlary ýola goýmagyň ýollaryny salgy berseňiz has gowy boljak diýip. Çalarak degip geçdikdä ýüzleý muny ýöne ýüzleý konseptualnyý aýdýanda Onuň döwletiň hazynasy bar, kontroly bardyr. Ýöne biz ýöne bir uluraklaryndan bir-iki sanyny agzadyk-da, lap milliardlap. Hä? Halmyrat. Seň bilen işleşjek adam ýok dünýede. Hawa, men bankaçy däl, neme däl, ony ýöne bankyň düzgüniniň bardygyny bilýän. Döwletde daýhançylyk etmedik. Şeýlemi? Hak gör. Ol ýaňky haram ýollar bilen pul gazanandyr. Hemmejesini ýöne telpegi bilen syran ýalak syryp, ony sebäbi sen ol watanyň watan dönügine hyzmat eden Halmyrat ine Halkyň ganyny içip otyr. Hemme zat aý aýdyň. Dogry Halmyrat bir zat diýjek bolduň öýdýän sen. Hawa menem bir üstüne goşmakçy bolýan zatlarym bar Sapar aga. Serediň şu görýäňizmi bu halkyň ähli gazanany bezenenine ýetmesin diýip meselem ine siziň sektoryňyzy alsak Oba hojalykda. Şo döwür sizi suda beren bolsalar atuw etmeli. Şol halal puly hasap edýänler. Ykdysadyýetdenem boş. Sesiň gidýär Halmyrat ses daşlaşma deme. Ine şular ýaly Sapar aga diýjek bolýan zadym. Halmyrat ne ynanmasy kyndyr şo döwürde ine 92 93 94-nji ýyllarda 91 em bardyr ol biz ne pul berýärdik ne neme ogry bu o bu şu näme diýip türmä basjak bolanlaram bardyr Halmyrat ynanmarsyň ol düşünip bilýäňmi bu ol biz möjek iýjegimizden kän nemäni nemedemzok sebäbi ol puly edinjek bolsak oň hiç bir problemasy ýok Elmydama-da şeýledi. Adam, sen adam däl entäk, nä, Sapar ogry, Sapar ogry. Meni gyzdyrdyň Halmyrat bu sapar. Ine Halmyrat ine yzyňdan barýar laplandýar garaşyber ine seň dönüge ine seň paýyň şu. Wor dolžen sidet w týurme, werno?